Paytahtymyzyň Grand Türkmen mehmanhanasyna Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Parahatçylyk Korpusynyň dörediliniň 50 ýyl münasibetli dawra geçirildi. Dawarada çykyş edenler Türkmenistanyň şäherine 1993-nji ýyldan bäri hereket edýän bu guramanyň şu güne çelli alyp baran işleri barada gurrun berdiler. My name is Eileen Malloy. Men Eileen Ann Malloy, men Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistanaky ilçhanasynyň işleri wagtlaýyn ananylan wekili. Biz bu ýere ajaýyp waka münasibetli ýygnandyk. Bu waka Parahatçylyk Korpusynyň maksatnamasynyň döredilmeginiň 50 ýyllygyna baglanypdyr. Parahatçylyk Korpusynyň maksatnamasy Türkmenistanda indi 18 ýyl bäri işiň amala aşyrylýar. Şu wagta çenli bu ýerde Amerikan meýletinçileriniň 750 goly işleýärler. Ulun her biri Türkmenistanyň dürli şäherlerine, owalaryna 2 ýylyň dowamyny işleýärler. Olar bu ýerde türkmen medeniýeti, taryhy bilen ýakynan tanışyp öwrenýärler, soň öýlerini dolanyp baranlaryna soň öz iýleşlerini bu ajaýyp ýurt barada gurrun berýärler. Bu ýerde bolan wagtlar olar siziň ingliz dili mugallimligiňizde mektepde şeýlede saglyk öýlerini ingliz dilini öwretmekde ýardam edýärler. Olara Türkmenistanyň halky bilen gowy ýakymlyk atnaşyklary ýoly goýmak başardy. Bu maksatnamaň amala aşyrylýanyna diýsen begenýän. I am particularly proud of this program. I personally think it's one of the best things that Americans do to show an aspect of American culture that is not well known, and that is our... Min pikirimçe bu Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň özüniň meden uğurlarynyň birini görkezmek uğruna edýän ähmiýetli edimidir. Min Türkmenistanyň hormatly prezidentini bu maksatnamaň şoly amala aşmak üçin berýän uly gollawyny köp sag bolsun aýdýan. Şeýle-de men mekteplerde, saglyk öýlerine, ministrliklerde we türkmen döwletine beýleki ulgamlarda dehme çekýän ähli hünärmenlere biziň alyp barýan möhüm işimize edýän ýardamlary üçin köp sag bolsun aýdýan. This is not only the 50th anniversary of the Peace Corps, but it's also a very important anniversary for Turkmenistan. Bu ýyl diňe bir Parahatçylyk Korpusy üçin şanly ýyl bolman ýeten bu ýyl Türkmenistan özüniň garaşdyrlygynyň 20 ýyllygyny ullanmaly. Bu uly waka şeýrede getip gelýän milli bahar bayram münasibetli men size öz meherli gutlaglamy ýolaýan. Täzelenşiň, täze umytlaň dawralanmasy gataplanýan bu ajaýyp bayramçylyk Türkmenistanyň ähli günjeklerini ullan bilenýär. Min maşgalamyň bu ýerde işleýän ähli Amerikalyň adyndan we öz adymdan bu ajaýyp bahar bayramynyň şowkunly geçirmegini arzu edýän. Şeýle-de Parahatçylyk Korpusynyň alyp barýan işlerine edýän gollawyňyz üçin köp sag bolsun aýdýan. Sag bolun. And thank you for all that you do to support the Peace Corps. Thank you. My name is Earl Wall. I'm the director of Peace Corps in Turkmenistan. Men Earl Wall, men Parahatçylyk Korpusynyň Türkmenistanaky ýollaşdy. Parahatçylyk Korpusynyň işi Amerikanyň döwlet gullugy we Amerikaly meýletinçiler tarapyndan amala aşyrylýar. Biz Türkmenistanyň 1993-nji ýyldan bäri işläp gelýär. Biziň iki maksatnamamyz bar. Olaryň biri saglyk goraş ulgamyny beýle bolda ingliz dilini öwretmäge degişdiler. Biziň meýletinçilerimiz işi 2 ýyl dowam edýär. Olar agdalan uğurlar boýunça türkmen halky bilen ýakynan iş alyp barýarlar. Parahatçylyk Korpusy Amerika döwlet tarapyndan 50 ýyl mundan uzul döredilen edaradyr. Bugün biz bir ýerde Parahatçylyk Korpusynyň döredilmeginiň 50 ýylyny bilýär. Biz türkmen hökümeti we halky bilen hyzmatlaşy edýändigimizde diýsen begenýär. İşleyen döwrümüň içinde biz Türkmenistanyň bilim hemde saglyk goraş we derman senaty ministrlikleri bilen gowy ýola goýdyk. Beri Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dürli ýerlerinden meýletinçiler gelýärler. Olar bir ýerde 2 ýylyň dowamyny işleýärler we türkmen maşgalatyna ýaşaýarlar. Olar bir ýerde türkmen we rus dillerini öwrenýärler we Türkmenistanyň dürli günjeklerini, saglyk we bilim hyzmatlaryny hatda gowlandyrmakda öz goşantlaryny goşýarlar. Improved educational services and health for people in communities all around Turkmenistan. Since 1993, there have been more than 750 Turkmen
1993-njy ýyldan bäri 170 oly meýletinçiler geldiler. Biz bir hyzmatdaşlyga diýsen begenýäs. Geljekde de Türkmen hökümeti we halky bilen işin hyzmatdaşlyk barar diýip umyt edýäs. Meýletinçiler bir ýere gelip türkmen medeniýetini we dilini öwrenmäge çalışýarlar. Soňra ýyllaryna Amerika dolanyp bararlaryndan soň öz dowlatlaryny gören we öwrenen zatlaryny görüň berýärler. Şeýlelikde halklaryň we döwletdiň arasynda has gowy we ýakynlyk atnaşyklar döreýär. Bugun bilelikde parahaçylyk korpus üçin möhüm wakany belleýän näme diýsen begenýäs. Köp sag bolun. Holiday and this important day for Peace Corps. Thank you. Parahaçylyk korpusynyň meýletinçileri türkmen mekdeplerine ingliz dilini öwretmek bilen bir hatarda okuwçylar bilen medeni işlerini alyp barýarlar. My name is David Strong. I am from California. Men David Strong. Men Kaliforniya ştatyndan geldim. Men parahaçylyk korpusynda işleýän. Men Aquday Tranyň Maltumrowadyň 7-nji mektebinde işleýän. Türkmenistany bolýanymy diýsen şat. Men änede ýaşaýan bir ýere gelip men köp owadan ýerlere baryp gördüm. Paýtagta aýlanyp. Aşgabat ören owadan şäher, bu ýurduň mähirli mehmansyýar halky bar. Türkmenistana gelenme ören şat. Burdatyn peýdalanyp men Türkmenistanyň ähli adamlaryny milli bayramçylyklar bilen tüýsürümden gutlaýan. Men türkmen döwletine we halkyna gülläp düşüp parahaçylyk ardy edýän. Köp sag bolun. To all Turkmen people and its country. Thank you, Turkmenistan. Meýletinçiler orta mekteplerde türkmen okuwçylaryna ingliz dilini öwredip, olary biziň ene dilimizi hem höwes bilen öwrenýärler. My name is Madeline Uranik, and I'm the director. Min Madeline Uranik, min maksatnamalar taýýarlamak we okuw boýunça parahaçylyk korpusynyň Türkmenistanaky ýol başlady. Bu ýyl parahaçylyk korpusy üçin ören wajyp ýyl. Bu ýyl biz bu ýokuramaň döredilmeginiň 50 ýyllygyny hemde oň Türkmenistana işläp başlamagynyň 18 ýyllygyny belleýär. Bu wakany bütün dünýäde parahaçylyk korpusynyň gereket edýän 77 ýurtlarynyň ählisen bellep geçýär. Bu döwletler boýunça 200 000 ogoly meýletinçiler işlediler. Olar häzir Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna. Biz parahaçylyk korpusynyň meýletinçileriniň ählisine öz gutlugyny ýolaýas. Biz türkmen halkyny meherli kabul edenlikler üçin köp sag bolsun aýdýas. For hosting us. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň parahaçylyk korpusynyň döredilmeginiň 50 ýyly münasibetli geçirilen dawarada bu guramanyň Türkmenistanyň şäherine dürli vilayetlerde we etraplarda alyp barýan işler barada video görnüşler bilen dawara gelenleri tanıştyrdylar. Hello, my name is Kara Halverson. Men Kara Halverson, men parahaçylyk korpusynyň meýletinçisi, men saglyk öwreş boýunça maslahatçy. Men itaatlan çağalar bilen işleýän, olary ingliz dilini öwrenýän. Men Mar şäheriniň eteginde ýerleşýän owada ýaşaýan. Men bu ýerde 1 ýyl bäri işleýän. Siziň ýurduňyzda jemi 2 ýyl bolmaly. Milli bahar bayramy gutly bolsun.